Dostlar, ähliňize salam. Siz bilen Aýna Zarif. Dostlar, şuňky videomyzda, ýani Türkmenistanyň Ýewropa gaýdyp bolýam, ýani 20-nji ýyllar Türkmenistanyň Ýewropa gaýdyp bolýam. Hawa dostlar, häzirki gün Türkmenistanyň gönü Germaniýa gaýtmak mümkinçiligi bar. Nälik ýerlerde mümkinçilik bar? Siz turist hökmünde gelip bilersiňiz, 7 günlük, 14 günlük, mümkin 1 aýlyk viza açıp berýärler, Schengen viza. Ýa-da Germaniýadan деловой приглашение alyp berýän ýerler bar. Ýa-da Germaniýa konsulstwasyndan siz Schengen viza däl, turistik деловой viza açyp gaýdyp bilersiňiz. Ýöne Türkmenistanda häzirki wagtda iş viza berilmeýär. Diňe turistik viza, деловой viza hem de gastowy viza. Şol 3 tane viza bar. Şo vizalar bilen gelip bilýäňiz, ýani Ýewropa göni Türkmenistandan gelip bilýäňiz. Ya häzir iş viza bilen geljek bolsaňyz, onda başga da mümkinçilik bar. Ýani Azerbaýjana çykyp, Azerbaýjanyň iş viza açyp soň gelip bilýäňiz. Ýani Azerbaýjana çykyp bolýar bize Türkmenistandan Azerbaýjana çykmak mümkinçiligi bar häzirki wagtda. Türkmen raýatlary üçin Azerbaýjan elektron viza, ýani elektron viza alýaňyz, Azerbaýjana paromy bilen alýaňyz, Balkandan Azerbaýjana, ýani Bakuga geçýäňiz. Bakudan dalşa Ýewropa gaýsy döwletine geçýän bolan bolsaňyz, şol Azerbaýjana, şo döwletiň pasolstwasyna baryp, vizaňyzy açtyryp, arkaýyn, ýani dalşa gaýdyp bilýäňiz. Ýene de bir berýän soraglaryňyz bar. Men egerde turist viza alyp gelsem, 15 günlük, 1 aýlyk, 3 aýlyk Schengen viza bilen gelsem, Germaniýada galmak şansym barmy, dokument alyp bolýarmy, zat diýip sorag berýäňiz. Ýok, Germaniýada siz galmak şansyňyz ýok. Germaniýada dokumentim alyp bilen zor. Ýöne Polşada işe durup, işiniz bilen ýa-da okuwa girip Polşada okuwuňyz bilen dokument alyp galmak mümkinçiligiňiz bar. Egerde size Polşadan iş üçin priglашение gerek bolsa, onda maňa ýüz tutup bilersiňiz. Ne şu gaşakda web sahypamy goýjak. Genişleýän maglumatlar üçin ýüz bilersiňiz dostlar. Onda näme dostlar? Sag bolun. Indiki videomda çenli. Paka.